Assalamu alaykum eri vatandaşlar. Qurban ayındaki gepleşimizin täze sanına başlayat. Salam, hoş gördük. Gıydğala kompleksda Gıydğala restoranı Ustad Aşpez Dövlet Pirmanov bilen. Salam şef. Dağlarınız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sabun. Vatandaşlar, didarlaşar tavalım. İnanmazsanız 1, 2, 3 sefer minimum çalıştım. Yerden onu düşürürsen vaktık, zaftık ilk gelteleri yeniler edeli. Son 12 barar dedim, ben zanştık palnat seni abed edeli. Hədirəm 2 oldu, polnik oldu da. Yani pravilni pitaniyada 5 vaxtına nahar veriliyordu. Şunun için biz polniye geçtik. Umuman легкая закуска, bizim сыроварнямыздан сыр, потом салатик, суп, рататуй дейдіңіз, рататуй едияс бүгін, с нашими местными продуктами. И оконцовка какой-нибудь штрих дадим десерт. Qatığıve, men şu atının burnum deydi güləlik. Tuğulama onu ödət çıqqa hem de zat deydi. Şu yerde bir zat aydatım geliyade, yığdı diye, nunkunarım adır diye. Levdin halallayan, her yan ağmayan. Levdin halallayan, her yan ağmayan. Yarının tüyütün gözün ağlayan. Ölünü ödü del, atı ağlayan. Yiğitler var bilin ho, bizim illerde diye. Hava. Dövlet Pirmanov başlamıdaydı. Türkmenistan'ın halk artisti Züleyxa Kakayeva seni tarif edip aydıma hinlenen şunu 35 yaşadı. 35 yaş, ulu yaşam der. Yönetin şu derecelere gelen ortam gülerle ödün öldürüp bilen olsun. Yönü oğlan nersin? Gül zamanı işleyen doğrum. Gülerlek nahar paylan dur toyda girip geliyor. O teritoriya her kim girip bilen oldu. Şotayda razdaçada Kurina grutka şunki alak yadımda talxana modeli açıldı. Kurina grutka grisini şeydip nahar verip gülerlek bilen tanışık gittik. Yönü neçe vaxtdan beri 8 yıl başta görüşmedik. Netivemiz yine de şu restoranla bu proyekti başlanmada umuman özüm gepleşiklerimizi her mihmana göre menü edeceğiz. Kəbir menyularına istəminə görə sağlab pişirecek qolyat. Evrocu bu 4 gepleşik yazdık. Doğruyor, haylahtır. Züleyxa Kakayeva 3 tane termenden gecedi. Dövlet şu gepleşe çağırlıq üçün men Züleyxa Zeynat Lıvatır öyünü baramda. Bana bu boşluğu aytdı. Ecem bilen doğum mukaddes kəvər diyarı var. Yani oradan olmaz edolar ya ennğra diyar. Yer tirğra diyarlar. Er ediyen ayal, qara yer ediyen ayal yer. Söz var, yönü aslında oğlun qıydın. Ayrıtının oğlun çağın terbiyeli, edepli kemale gelmek için ayalın ornu, icanın ornu haqda içap olan. Men Züleyxa'nın cesin tanıyan. Saçını ipörüp, arkasına atıp ve örüm saçını hiç kaçan ütörtmedip, yaşmağını hem de zaten belentde oyan denen ve tandıra yapan yalçarını ipördüm. Şunun için devlet doğru bellektiniz. Züleyxa maşgalasında şu zatlar Türkmenin değerli desturu saçan olacağın keramatını ulu format koylar diye aytacak oldum. Alıştırık eyler diyalım. Büyük koşma. Hepsini öğren. Hakları kimliğe. Belli bakılanlar. Ecem gelirler tabalyar. Hava. Şey dinledim. Olya. Ne durum şey olsa verme aslında bir sonra olin. Ödüm tağım tayarlandı. Senin için en yeni düşen tağım kayıtlarım. Pişirmesi antar. Sevamını ayırıp veray. Ne için tağım tayarlamak hiç imkanı yok. Şu an doğrudan devletle diyenler senin doğruyor sayılar
hayatının anlarını övüp görmüş var. Şöyle yürekten geliyor. Teleri mümkün kim işi öldüşürüyen nahanlardan alkamat bilemo bir öldükleyen nahanlı akbilemo yöne durmuşağı sitasan şahanlı o derler o diye Değerli Sıravani var. Sıravani şu Murat'ı Murat'ı sırada İtalyansısı Çıbaymaklı. Здесь мы делали пару видов рулетов. Это все сырlara öğrenmek. Arapski kaloni var, adegeyski. Hem почти yarımçı albento. Это все здоровое питание. Никакого hiç hilafırlar yok. Yenilecek. İşte anlaşık olsun. Şu an yakın ayarlar göstererek diyorlar. Talyonlar şeyler. Yok hem свежий. Это маринованный кабачки, чили. Но любой ölüm, bu ölüm, bu veriyor. İş başlıyor. Sıra veriyor, bunu veriyor. Это yarım şey. Yani noki polyaş bak. Клубника это это сезон клубники раз. Это сезон клубники, клубника кен. Kırmızı Men overer derlerdi. Mesela kaynayan yumurta yüzüne malaka var. Kücü, varenya tapavdı. Kuşon mu? Araba, araba var tapavdı. Şunu koymayın. Doğulanı kaynayan yumurta yüzüne şunu koymayın. Men şunu halayan, men yengor yalar şunu. Tek ona mı ilk formadı. Şu an suratlar bilen yani salyonlardan kulika kardan overlar içinde kreatif. Bismillah. Hani? Men şu yadga gelýän ertirlik öten akşamlyk naharma miwali yemedim. Fağadım teret. Näçe bolup gitdi? Düleyha Qaqayeva Türkmenistanyň halk artisti. Türkmenistanyň atgynyň artisti bilen at berilen ne Düleyha? Aqş Saparova Türkmenistan halk artisti bilen at berilipdi we Şah Mehmet Bäşin bilen bilelikde Düleyha şo hormatly adamy natip boldy. Sonra ad rivayeti öwrilen ustatlar bilen birlikde şeýle hormatly adyň berilmeli. Aýdym şu hökmünden. Ya sunugat wekili hökmünden näme yükledi? Qat ulular, ulu jogapkärçiligi yükledi. Kenidem şu jogapkärçiligiň aşağından, kenide çykanlar öýdemi? Ýöne şonu ejemiň bir diýen sözi bar da, gelýär eje men anan bilemok şular ýaly ýagdaýlar boldy. Hormatly ady daktylar maňa diýemde. Ona sen diýmek işlejeňe anananlarlar. Diýmekden on işläp ödemeliydi de. İşläp ödedin sen şolady allyň diýmedi maňa. Diýmekden işlemeli, sen işlejeňe anananlarlar. Sen şonu işläp ödemelsin diýdi. Kädir kuneçeni işleýän netip bolsa şu gerek wagtyma çeni men işler netip bolsa. Canım tawarda, çağalanmada da ölmedi. Ene verdim. Düleyha, bir gedek men öz töweremdäki imtahanlaryň biri bilen jedeleşmeli boldum. Aýdym aýtmak, ya alyp barjy bolmak işmi näme diýdi. Diýjek bolýanym, hakykatdan hem fizik rahmeda talap edenok. Ýöne sen fizik rahmedem işleýän, tikýän. We bir köýnegi tikip çykarmak bilen bir aýdymy ýerine ýetirmeň rahmedi deňmidir? Näme jogap berdim? Aýdaly bir aýdymy ýerine ýetirmek fizik rahmet talap edenok diýdi. Emma bir köýnegi keşdeleýänçä o taýda bir gelin ýedinä oturup bilýär diýdi. Ýöne şu ikisiniň rahmeti deň bolarmy diýdi. Menim deň diýip jogap berdim. Ýok, deň däl. Men sen şol teň pikiriň sorajak boldy. boldy. Men meselen ýaňy döwleti tariplap aýdym-aýdamda
bir yerimde bir damarım, kanım bolsa şol gelip birinci aydamda men hemme damarlam işledi. Meselem men şeýle bir tolgundum terärin täpir nätanş oglanyň öňünde gelip oturup ilkinji aydım ýerine ýetirmek. Ondan maňa bir köýnög keşdelep berdiýen ortalar maňa ýeňil düşerdi. Ana men şonu aýtjak bolýan. Aýdym aýtmak şeýle deredende ya goşgyny döretmek fizik zahmet däl, ol galamalyn goşgy ýazylýan ýaly bolýar. Onu çykyp aýtmak fizik zahmet bilen teräbi ködüm. Meselem çağan Ana şonu aýtjak bolýan men. Dinlenmek ol fizik zahmet däl, ýöne halkyň öňüne çykyp aýtmak olaýamaçan. Ol gatly uly dähmedi talar edi. Ine Feredin audio ýazgy edýäsi studiýalarda aýdymçy barp audio sesini goýdy. Şolam zähmet hasap edilip bilermi diýen soraga men onu da uly zähmet diýen. Sebäbi belli bir aýdymyň dörüme üçin şol aýdymçydan başga da bir giden adamyň zihini ihlasyn ýa ýöne dörüjülük işi, intellekt, ýagny aň bilen edilýän işi hemişe fizik zähmet bilen diňeşdirmäň diýerler. Men has ýokurda goýan. Sen nähili pikir edýän? Doğru, doğru. Fiziki zähmet ol teň taglyňa da peýdaly. Teň hereket edýän adama taglyňa da peýdaly. Nabarot içindäki bir duýgularyny çykarýar. Ýanky bir aýdymsa zatlar mene ýokardym diýen. Şu ýerde näçe adamlar rahmet çekip durýar, näçe oglanlaryna görünmeýär, taknandaşyna. Sen dünýäniň kän ýurtlaryna boldun. Ne golay wagtda da netip bolsa Ýaponiýa döwletine gidip barýar edin. Näçe döwletde boldun we haýsy döwletiň aşganasyny haladyn, haýsy milletin? Edil näçe döwletde bolan şuň bart netip bolsa tanaşdyrar. Esaslaryny bir aýdyp ber, belki tomoşaçylar bilýän näler. 3-nji pasportyma, täze pasportyma eýer 4-nji ýurda gidip barýan eken. Zagram pasport 3-nji. Şonu näçe tanap ýurda. Ýöne bir giden ýurdumda 3-4 taparam gidýän wagtda dolýa. Tuweleme biziň ýurdumyz soňky döwürde doganyň ýurduny öwürli kän gatnaşýar taşar döwletlerle. Iň ýatda galýan naharlar Koreýada ýagly zatlar hepsi iýlenýär. O taýda ot çöp, balyklar, deňiziň önümler iýilýär etadi. Turkiýada ýaglyrak birlepi, tüýjü zatlaram beter tüýjü. Aňarda birazjyk tagamlary petrak ýöne ýumşak gidýär. Koreýan zatlar ýumşaçyk gidýär. Yeňil. Ýerite Thomas Kelly bazarlarynda 40 günlük çykdy. Kän restoranda şu salady, kän ütkötüp gördüm. Şuň imенно сочетание ветчины, сыра, дыни, конечно, нужно. Bunu hemmesini balans edip bilmeli. İşte bu ветчинanın yani köpse ветчина diye kapçanı siya yemek diye. Yani şu ветчинаны basyan ete gavun. Soňky notka. Men hemme tagamlarımda süýjüni, ajyny, turşuny duýdy berýän. Hemme tagamda iň soňunda bir notka bolmaly, hökma, suratda. Ýaňyş 40 günlük arasalap başlady. Bolýan näme desert taýýarlaýam diýdim. Ýok. Doly, derejeli tagam taýýarlapdyr. 40 günlük gawun bilen birlikde ветчина näme etinden? Ветчина куриная и говяжья. Gölen etinden we toğun etinden ветчина bilen birlikde gawun. Häzir sablaşyp nähili bolýar? Men iýmeýän zadym ýok. Näme zat diýen? Owary. Oňam içine ısmanak. Şu yaşlı ısmanakmy? Ýok. Это тархун. Сейчас сезон тархуна. Bazarlarında göwün konkretny ösi. Сейчас menüde kanaş. Yani sol çorba çekdik size. Yani çok menü ütgap durda her 15 minutdan kelledene. Son yine geldi berkan havuzuna girdi diýdi berin. Döne ýalnys o çorbany aýyrýas. Başga çorba diýär diýip planlar ütgap gitdi. Gördüler ha sen muştaqlyň nähili. Döwlet aslında men kritik diýip tanýarlar beni. Yaman bolmaýanda mümkin. Yani köp kişi gowdy. Dostum aşaň üçin onuň ýöne men öw aýdamy hakykatdan gowy. Bunam saboy edýär. Saboy. Aktowy. Весенняя тыква çıktı. Köp. Al köplenç. Tutap börek sezon başlaýar hada. Tutap bizde näşelek enem börek ýa ejem börek bukya. Olarak camna
Ravioli ettik. İnceykadan palav var bitti. Şey deydi. Menem inceykalı palava vaqt kän alyas. İnceykalı däl inceykalı. Kiçirak göregödeli. Hemmeler sen gelen soň taýlap başlatdy. Şoň üçin çart baş bir şey anlatlar idi. Şu an janetine bir karan horusuna geldi. Şonun soň taýlap başlatdy. Men şu indukly palawy bilýän nirede in o ýenim. Supan ana ya. Ora berdi. Hawa. Ora berdi. Gelini pişirdi. Şoň tagam men ardymdan gidelim. Şef öýüne gary ýokary derejeli aşhanadan hem ýokarydamy? Конечно. Ben geçen sefer aýtdym, doma öýde pişirýän, birinciden howlugy. İkinciden hem ýanky iň tagamly nahar, düň galan nahar şarşur edýär. Çaltan bolýar. Öýüňde nahary kim pişirýär? Ne sen aýdary ýaňyna Parisde gelen bolsaň, innem Ýaponiýa barýanda çagalara, maşgala öýüň üçin näki diş kim edýär? Belli bir adam ýok. İnne Hudaýa şükür gyýdyma ýetişdi. Hatice ödüm. Şu diýe powurçylygy men okajak diýe. Hawa. Hala ya. Pişirýär 50 süýjü, ödüm ýaman çak pişirýär. Hilek çak-çakdan beroç edýär, ýöne çorban, halanyp, çagalan hiç halanyp. Hawa. Şoň üçin çorba pişirýände men ödüm pişirýänne elme dama. Ýöne halan datlary durmuşa öýüp, häýärm ejem, häýärm kömekçi gyýdylar gel pişirýärler. Neme bilen, ravioli bilen, börejik bilen bilen. Boldymy? Hawa, spasiba. Hawa, onu goýmasaňam bolýar. Apetitli gaýtlar. Dün 20 tane adam çallım şu ýal terne. 20 tane mekkal kaynatdym. Häzir sezon. Bal. Häzir sezon. Süýjü bilen pişirýän garýany kenä bilen. Sen gowy dadym. Sezon. Ayvanın içine ýöríte palaw pişirýär. Yani ulakan ayva kenne köwüp peje salyp ýöríte ayvaly palaw edýär. Daşary ýurtdan müşterilerime gelýär. Türkmen milli palawy. Ýöríte palawmy var. Men umuman şu gepleşikde siz çağıranlar Türkmen milli tagamlary pişireldik pikirlenip gelýärdi. Но из-за того, что вaqt az, приходится импровизировать. Bolmasa ýöríte plov at şefowa men alt görnüş et bilen pişirýär. Turistlerime gelýär, daşary ýurtdan mehmanlarmy gelýär, diňe şu palaw berýär. Komanda padaçada hiç bolmanda pasudamyzy ütködýär, ýöne ütködýär. Padaçan deňeden zat. Uncle Ben's başta Uncle Ben's diýdi, men näme diýeni düşünmedim. No, ratatouille, известное блюдо овощное Fransada, ýöne ve Türkmen öz stereotipimize göre işleýär bunu. Köplençe veganlar gelýär, vegetarianlar gelýär. Şolara kän edýär. No, biziň tamatlarymyz bolymeni gyzygyň ýurt bolansaň, Italiýa, Ispaniýada kýalak süýji, şoňa görä şunu müşterilerimiz kän soraýar. Правильное питание häzir o gaty modada boldy. Şoňa görä sadlaýar. Şeýle sowal döwlet şeftaňa dediler hada degişli. Çağa terbiýetini 3 tane zerur şerti aýtmaly bolsa näme aýdardyňyz? Çağa enatadan görelýär. Çağanyň ýanynda enata nähilek özüni alyp barsa, iň uly kriteriýalar şol, потому что çağa ka gubka özüne çekýär. Görelýär. Perwoç. Во-вторых, söz berdiň, sözüňe durmaly, ağlamaly däl. Rебёнок учится, çağa näme öwrenýär? Ine men seni alýa alyp парк алып чекдиям и уставший приходишь edip bilemap и çağa следующий раз onu несерьезно воспринимает. В третью очередь bizim halkımız isteyen zadınız edin, вот что вы хотите, да? Gelecekte siz halayan zadınız edin, yol görkezýärler, kömek edýärler, остальное всё зависит от не отказывайте ребёнку. Öz hüwesine atkaz etmeliler. İkinci şert onu qanatlaryny kırmalylar bolýar. Näme hüwesine ýol açmaly? İkinci şert не надо врать, не надо воспитывать ребёнка лжом. Aldaw bilen çağa terbiýelemeli däl. Aldaw hiç bolmaly. Söz berdiňmi, sözüňe durmaly. Üçüncü, это уже çağa isteýän bir zat wada, что-то он хочет kiçike, bir zat kем-то буду diýäň, подростковый возраста, вообще başga hünär
Sonra уже начинается yukarı okul mekteplerine plana girdi. Enata çözüyor da onu köplenişler. Но большинство сейчас надо направление чағын өзіне vermeli. Укип от него, я, например, сам транспортник, логист, да? А сам шеф по... Значит, свобода выбора, третье. Конечно. Свобода выбора в плане именно для будущего. Her hilek свобода выбора var. Häzirki döwürde. Çağa her hilek. Türkmençe ya Rusça dole termin etmeli olsa, ketgitlemeli olsa, üçüncü. Birinci aytdyňyz görelle, ikinci mahalle bolmalar, üçüncü. Свобода слова дälläni. Çağa enata doğru направление berýär, goldaýar, поддержка. Gollaw. Gollaw. Onna mehran tomaşaçylar döwlet şef çağan terýelemeň üç şertini öz maşgalat üçin, öz çağalar üçin birincisi diýe hökman görelle, ikincisi ala bolmalar, üçüncü gollaw diýdi. Görelle, ala bolmalar we gollamaly. Güler ýüzli ýigidin gyýyg ýösi bolmasyn, gyýyg ýösi bolsa-da güler ýüzi solmasyn. Şu aýtgyny ilkincige de geçdiýänlerem bar bolma ahmal nähili düşünýän şoňa we sen nähili düşünürerdiň şonu öz çağalaryň. Gyýyz bir ak paktı, ak pamak. Olam ýokut bilýär, akda bilam ýokut bilýär. Erkek oglanlarym qabanjanlykmy, gorawçymy, dağın da teň arkamdaky bir tekelçe zat olary döwüp bilýär. Şolaň gydyl ýüzüni solluryp bilýär. Şoň üçin bir gyýyz üýesi bolan erkeklere de aňtatýan mykadýan. Doğrudan. Sebäbi kän şolar ýa ýagdaýlar bolup durup maňa soň aýdýarlar. Bir ýerde otyrdyk bolyn, nädüle kakay ben tanalymdan soň. Tanaýagyň plan hili diýip gepin gidip dur diýär. Men bärde otyrym ýarlyp gidip barýan. O ýerde de bir gide nätanş adamlar diýär. Men oturup bilmedim, gapdalymda dostum akylly çykdy menden diýen aýdan kän bolar sen öz uyan tanayan, sen dowamy tanayan, otur diýip diýdiler diýär. Men şo ýerde şoň başyndan geçen duýgular maňa tanış, men özüm wagt diýän içimden. Toğun döşünü tübilen ferşiravat ettik. Yani asmanak, kremlizovany soğan bilen и ореховый соус. Хорошо? Лёгкая, белковая. Большинство белок kendinden. Arkayın iyi vermeli, semremek zadalada yok. Arkayın, qatarkayın. Umid we arda o filmde dähedem desem klipi düşüremedi de gurlu toy köynökde, dile kakayba bilne guşok takdy. Kakma guşok. We şol wagt hakda şo gurlutoy mata hakda şo döwür maňa hakykatdan hem şol döwürün gurlutoy matatymy diýip sorag gelipdi. Mehran tomaşaçylar şu wagt mümkinçiliklerini peýdalanyp siziň şo soraglaryňyza jogap bereýin. Şol gurlutoy mata biziň film döredýän toparmyzda tuwak berdi we diýip meniň ikinji rejissörim mady kömekçim we dile gable bile filma düşdi. Tuwagyň ejetiniň sanlygyndan şo gurlutoy mata bilne daňylan guşok bar, kaklan guşok. Ol bolsa men mamamyň bil guşogy 1940-njy ýyllarda bilne garry mamam daňan eken. Indi Düleyhan başyna daňylan ýalyk bardy şonu gaýtarma edilip o ýalygy daňyp beren almawly neje aýratyn sawalsyny edýän sebäbi şo wagt Düleyhan ikimiz gaýtarma ýalygyň nähil daňylýany bilem dokdur. We adam 10 ýylyň içinde şo derejede kämilleşýänligine gaty begenim. 10 ýyl mundan öňki Düleyhan, häzirki Düleyhan milli libasda, sungatda, aýdymda sada kämilleşipdir. Şuň özi adamyň kämilleşmeginiň özi gaty ulakanda. Awal güläle ýöne bir naharda hiç de geçdilemä. Näme dellidiler ha? Oturdum bolýan wagt diýär. Kulagym kesäýdiler diýär. İyi bir çıkıyorum etler olmadı. Yo näme delli sen buna gepleşik dinle. Soň bu wagt arkaýy nahary ber. YouTube'da ýükleýär, akselpek diýip ýazsaň çykýar. Arkaýy nahary ber soň dinlersiň belet platformasyna da şu gepleşik goýýar. Krem brûlée, da. Şunjuk ýyldan taýin etdik. Это основа домашней сливки и желток. Vanilli sahar, vanilli şeker, yumurtkaň sarysy, ýörüti öýde taýýarlanan gaýmak bilen ýerine ýetirilen krem, brûlée, sunwat eseri. Bolly meni lёгкий обед ужина дополнение. Ağırrak yiyenlere bolly meni lёгкий dessert. Şef,
İlk bilene doğulanınızı kutlu olsun. Спасибо. Ömrünüz şu tayyarlan krem brüleyeni diyali Спасибо. dağıtlı olsun. Züleyha, aydımların bu krem brüleyeden hem füyücü. Muşluklarım ken, men kutlayan. Ve umuman aydım dürütmek hakkı ediyen, ıhlatını men biliyen. Yurdumuzda Nuri Hoca Muhammedov'tan başlap Beginç Hocayev'a çelli Züleyha Kakay ve aydım yazdırmanı geldi diyen kompozitorlar ken. Ve eksperimentten kaçan ok. Täze işlerin gözleginde ve gidip Paris'de Türkmen milli libasımızı wow diýdirip gaýdanın için sağ ol. Kapıyım temiz açık. Tamam gidip gelin Japonya. Allah'a salamlarını da getirin. Elmadama şeyle восхитительный обедda, восхитительный adamların yanında katlaşmak. Bu kollektivin adından arzu ederiz. Спасибо. Hem dowlananyň gutly bolsun döwlet. Ow nekeni eger aýdan ortaň bir öz adymydan gidijek dowlat getirer. Gelenin uly sowgat, aydymyň uly sowgat. Gepleşiň soňunda dün bir habar okudum. Mekke 10 sanak uçur gidýär. 10 uçurum haç ziyaretine baryan insanlardan dolup gidýär diýen habary okamda. Şeýle owadan ýurtda, şeýle awadan ýurtda ýaşaýanyňma goňjum goşalany. Edil käbäm kyblam herti käbä gidip ziyaret edip gelenlerine şu watanyň perwendidigine gowannym. Ömrüňizde zok bolsun, arkadaşlar, serdarymyz, watandaşlar, didarlaşar sag bolun.